ötgül, Pyragy. Goluňa alyp sen dünýä zynatyn, Iliňe bagş eýläp, ötgül, Pyragy. Pynhan kylma ýagşy-ýaman bar zatyň, Iliňe bagş eýläp, ötgül, Pyragy. Neýlär sen, köp namart, hata eýledi. Mürewwet kyldylar, seta eýledi. Jem bolup, erenler pata eýledi. Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Umydygär bolma bahyl malyna, Wabeste eýlegil merdiň ýoluna. Jyza berme tutmaz namart goluna, Iliňe bagş eýläp ötgül Pyragy. Diý baryn, erer sen, güftary suhan, Lutf eýle iliňe, kylmagyl pynhan, Diýgeniň dür bolsun, ajap jawydan, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Subhy-şam göwnüni eýlegil handan. Türki, bulgar, parsy bolsunlar haýran, Gül bitiren her dem serwi-huraman, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Edna bolma, guýuň degse başyňa, Enjümen eýlegil ili daşyňa, Dil hak istäp, Firdöws geler gaşyňa, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Diliň bolsun daýym yzhary güftar, Serefraz sen, bolmaz seriňde azar, Wazzaha eýleýip, gurar sen bazar, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Merhaba anyňda, zeýýennessema, Ferawan iliňe, Köwser aba, Asal dessan bergil, ile merhaba, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Dana men diýip, misginleri unutma, Afzal men diýip, namartlara baş gatma, Erk isteýip, Ajap dessasyň satma, iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Ile ýagma degse, çyk sen söweşe, Görogly dek esräp girgin döwşe. Mundan gaýry fuzun kylma bir işe, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Iliň eýlegil, jahan serferaz, Goluňda götergil, daýym bahrybaz, Kyldygyň çoh işler, barçasyn beýaz, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Bossanyň bitiren Erem nahaly, Mahy-taban roýy jennet mysaly, Syýa zülp, weýýelli, gaşy hilaly, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Magtymguly, indi goja galyp sen, Ýagşylara her dem hemra bolup sen, Zeberdest ärlerden pata alyp sen, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Berdi Kerbabaýew, Halypam. Göwnüm islär, gezsem dünýä älemi, Ganatym ýok, uça bilmen, neýläýin? Magtymguly Pyragy. Eý halypam, ýüze çykdy arzuwym, Täzeledik köne lagşan dünýäni. Altyna gapladyk seniň her sözüň, Milliona ser urýar kitabyň sany. Her bir nesliň deňýär özün bir hana, Topragyňy bezeýär gyşam ýazlarça. Türkmenistan öwşün atýar jahana, Zehinli şägirdiň bu gün ýüzlerçe. Döwrüm maňa ganat berdi, uçýaryn. Baryp bilýän göwnüm islän ýerine. Beýik okeanlardan asan geçýärin, Aýlanýan men ýer ýüzüniň baryna. Gaýduwym ýok, her zat ýüregime düwsem, Ülkäm maňa islän zadym eçilýär. Aziýa, Afrika, Ýewropa barsam, Hezzet-hormat bilen gujak açylýar. Myhman boldum dünýäň dürli künjünde, Gözel ülkäm deýin görmedim ülke. Söýýän öz ülkämi şonuň üçin-de, Adalatyň altyn köşgüdir belkä. Gara Seýitliýew. Şahyrym. Meňli gyzyň menek-menek halyny Çykarmadyň Magtymguly ýadyňdan. Ýazaňda söýgüli şum ykbalyny Kagyzlar tutaşdy ýürek odundan. Pelek tumşugyny asmana dikip, Geçdi seniň ýüregiňe dag çekip. Sen nala çekeňde daglara bakyp, Daglar paralandy seň perýadyňdan. Gam madasyn noş edeňde armanly, Pelek bir bakmady eli dermanly. Zamana zalymdy, goly permanly, Çaknyşaňda çagşamady badyňdan. Ýandyň sen garyplaň agyr halyna, Ýandyň iliň-günüň kör ahwalyna. Her sözüň deň tutup dünýä malyna Il umyt gözledi seniň adyňdan. Şahyrym, sen dünýäň bir akyldary, Dünýämiz dürdäne, söz hyrydary. Görsediň Watanda bu gün gülzary, Dörärdi dessanlar göwün şadyňdan. Çagyr, gelsin Meňli gyz hem dessana, Etregiň boýuna çykyň seýrana. Guwanyň gül açan Türkmenistana, Gaýgy-gamlar çykyp gitsin ýadyňdan. Setirlem söz açsyn seň şöhradyňdan. Daglar Garry gala myhman barsaň, Gujagyny geren daglar, Soňy dagy, Çendir, Hasar, Müň hasraty gören daglar. Kellesine ak don geýip, Arkasyna gök don geýip, Salam diýsem, salam diýip, Jogabyny beren daglar. Her kemeriň her bir ýoly, Müň asyryň ömür ýoly, Magtymgulyň şygry ýaly Kökün ýere uran daglar. Gatbar-gatbar daşyňyz bar, Galkan-galkan döşüňiz bar, Bilmen, nije ýaşyňyz bar, Dünýe döräp duran daglar. Daşyňyzdan aýlanaýyn, Daşyňyzdan aýlanaýyn, Başyňyzdan aýlanaýyn, Pyragyny gören daglar. Magtymguly Magtymguly, seniň ýazan dessanyň Dilden-dile geçer, gymmaty gaçmaz. Magtymguly Pyragy Halkyň öçmez çyragy, Beýik ussat Pyragy, gör neneň guwanardyň, Gören bolsaň bu çagy. Diýip, hyýal guşum uçuryp göge, Baramda çynarly, saýaly baga, Ýene elimdedi onuň kitaby. Gana-gana okaýardym her baby. Açyldykça galyň kitabyň gaty, Goçak halypanyň sada suraty. Setirleriň arasyndan bakýardy, Nazarymda mähir-muhabbet bardy. Ýene hyýalymda janlanýardy ol, Meniň bilen gepleşýärdi bu mahal. Sowalym bar, ýigit saňa, Bir zada aklym haýran, Sözle köşek, diý sen maňa, Bu geň syry etgil aýan. Meniň ýaşadygym zaman, Dagdan bosup gelen duşman, Göklügiň gyrgyna salyp, Gözel ilim etdi weýran. Dagdan bosup gelen duşman, Azabymy edip reýgan. Sowurdy, ýele sowurdy, Ýüregime hanjar urdy, Etdi halymy perişan. Barça goşgularymy meniň Atypdy Gürgen çaýyna, Güýçli siller Gürgeniň Gatypdy läbik laýyna. Akdy gitdi goşgy-dessan, Galar öýtmändim nyşan, Şum rakyplaň elinden. Ýuwutdym gan, ýuwutdym gan, Gan ýuwutdym, çekdim pygan. Galmandy golumda çäre, Hazan urup soldy bossan, Haýp, gitdi goşgy-dessan. Bagrym dilip para-para, Ýüregime bitmez ýara Goýup gitdi goşgy-dessan. Sözle köşek, sözle maňa, Gaýyp bolan goşgym saňa, Nirelerden, nädip düşdi? Gör niçe müjeler geçdi. Haýran galdym, haýran muňa. Gör, ne gözel, gör, ne ajap, Bu kaşaň sahaply kitap. Zeri nepis, bezelipdir. Gyzyl suwy çaýylyp sap, Meniň adym ýazylypdyr. Ýazylypdyr hormata bap, Sözle köşek, et habardar, Bu zatlaryň ne syry bar? Diýip, Magtymguly göwnüme meniň, Ýene gadyrdana soraýan ýaly. Aşygy men onuň her setirine, Her setiri halkyň arzuw-hyýaly. Ýene kitap sahypasyn agdarýar. Çynar saýasyndan söýünçli barýan. Ussadymyz Magtymguly, Uludyr şöhratyň, uly. Diňe bir kümüşçi ussa däldiň. Sen asylly, uly ýüregiň bilen Hak sözlerden göwher ýasan zergärdiň. Dertlilere derman agtaran ärdiň. Özüniň adyny ýazyp bilmedik. Çaphanasy elipbiýsi bolmadyk. Aýy-güni taýak kertip hasaplan. Tüneksiz, tüýnüksiz ömrüni saplap, Azatlyk aşygy gumly çarwalar, Dana sözleriňi gaýtalap olar. Illerden illere, ýyldan ýyllara, Dillerden dillere, gülden güllere, Belent aýdym edip alyp gelipdir, Ýüregine gaýym salyp gelipdir. Baky azat bolan bagtly halkyň Seni belent mertebäňe ýetirdi. Sapaly, şadyýan, wagtly halkyň Suratyň halyda görke getirdi. Genji-göwher sözli mirasyň toplap, Okaýas, okaýas altyna gaplap. Illerden illere, Dilden dillere, ýyllardan ýyllara, gülden güllere Ýaýraýarsyň çeper sözüň çyragy, Beýik halypam, eziz Pyragy. Ýene kitap sahypasyn agdarýan, Pöwrize çaýynyň boýundan barýan. Ýene hyýal guşum uçurýan göge, Seslenýän seýl edip sapaly baga. Halkyň öçmez çyragy, Beýik ussat Pyragy, Gör neneň guwanardyň, Gören bolsaň bu çagy. Zyýaratyň kabul bolsun. Bu güne dek düşjek eken gözümiz, Zyýaratyň kabul bolsun diýdiňiz. Eý Taňrym, gör näme gördi gözümiz, Zyýaratyň kabul bolsun diýdiňiz. Pyragyň gubruna düşdi nazarym, Adam munda tolkuny dek Hazaryň, Bu syrat köprüsi, ynsap güzeriň, Zyýaratyň kabul bolsun diýdiňiz. Bu ýürek urunyp kän berdi azar, Ah, dünýäm, geçmişe aýlagyn nazar, Türkmenleriň tugy bu goşa mazar, Zyýaratyň kabul bolsun diýdiňiz. Goýun-guzy ýaly sataşdy janlar, Didara intizar aýry ýaşanlar, Uzyn donly, ak sakgally işanlar, Zyýaratyň kabul bolsun diýdiňiz. Ýüzüňizi saba ýeli ýelpesin, Bizi sylanlary Hudaý ýalkasyn. Garyndaşlar, hemmä Taňry ýalkasyn, Zyýaratyň kabul bolsun diýdiňiz. Magtymguly Näçe uzaklardan görenem bolsaň, Bu günlere gözüň ýetäýdimikän? Zada haýran galynmaýan asyrda Saňa haýran galýar goşgyňy okan. Beýik diýseň, beýikdenem ýokarda, Danadanam on esseräk dana sen. Öz soragyň bilen sorag bereýin, Aýt, bu zatlardan başga näme sen? Iki ýarym asyr ýaşan halyňa, Şeýle döwrebap sen, ter sen, Täze sen, garaňky geçmişiň parlak ýyldyzy Zeminmiň sen, asmanmyň sen, näme sen? Entek-enteklerem. soňuna çenli okalmadyk parasatly nama sen. Muny bilýäs. Hawa, muny bilýäris. Ýöne mundan başga ýene näme sen? Öz diline eýe eden ezizim. Seni okap duýdum sözüň güýjüni. Hasar bilen Sünt dagynyň üstünde görüpsiň sen dünýäniň dört künjüni. Goşgularyň gudratyna meýmiräp, şeýleräjik bolandygyna ynanýan. Agyr günde seni arka edinsem, aljyramda ýene saňa daýanýan. Dag-u derýalary dogran tebigat, sag bol, Pyragyny bagyşlanyňa. Sag bol şeýdip bu gadymy topragy, bu buýsançly halky alkyşlanyňa. Pyragy. Ömür uzak, ýol gysgadyr, ötdüň sen. Sözle görem, ýoluň kaýda, Pyragy. Bu sözlerini pikir eýläp ýatdyň sen, Açgyl gözüň, Iliň kaýda, Pyragy? Düýn dälmidi bu dünýäge geleniň, Ýagşy-ýaman parhyn saýlap bileniň, Özün aýap, ýapragny ýolanyň, Gözle hany, gülüň kaýda, Pyragy? Jeren awlap, dag üstünde gezerdiň, Öňde ne bolar, görüp syzardyň, Nesihat-taglym diýip, dessan ýazardyň, Kaýda galdy seniň kowluň, Pyragy? Hany ol dostlaryň, ganym duşmanyň, Hany nygma seçen toty zybanyň, Hany bag içinde biten reýhanyň, Öý içinde halyň kaýda, Pyragy? Weýran boldy salan gözel jaýlaryň, Depäňden dogmady Günüň, Aýlaryň, Oksuz galdy ilde keman ýaýlaryň, Ar öldüren balyň kaýda, Pyragy? Dünýä niçe agaç, baryn sanardyň, Haýsy otda näkär, bilip tanardyň, Eýrany, Owgany oňa ýanardyň, Suwda ýüzen salyň kaýda, Pyragy? Gör, bak, oýlan, seniň gutardy ömrüň, Watandan aýryldy ol kylan emriň, Poslady köneldi poladyň, demriň, Jan beriji suwuň kaýda, Pyragy? Amanat aldyň sen, eýesi sorar, Getirer her gün diýip, ýoluňa garar, Goý dessanyň ýene geljege ýarar, 60 geçen salyň kaýda, Pyragy? Türkmeniň içinde belli messana, Ne azat pikirler goýduň dessana, Gir göreli seni ol zemistana, Üstüňden getirdi ýoluň, Pyragy. Hoş galyň, Watanym, eý, gözel ilim! Mämmet Juma dostum, molla Zelilim, Imdi geplemäge ysmaýar tilim. Geçdi böküp duran halyň, Pyragy. Magtymgulynyň edebi obrazyna käbir bellikler. kimdigini görjek bolsaňyz, okaberiň ähli ýazanlaryny, kanuna öwrülen setirlerini, kasama öwrülen gazallaryny. Kimdigin çen etmek nämä gerekmiş? Ýüregini açyp durka beýtler, egri gylyç ýa-da dogry söz bilen ýazypdyrlar öz ömrüni beýikler. Zergär diýiň, aşyk diýiň garşy däl, ýöne şahyr Onuň iň belent çini. Şeýdip iki äpet çykýar söweşe, Halkyň Pyragysy, yslamyň dini. Şeýdip, agzy ak köpükli zulmatyň Galkdy garşysyna Parasat-pähim, jepaly topraga beýle är ogul ylla ynsan kimin möhümdi, möhüm. Arzuwlary, oý-pikiri şahyryň asman ýaly giňdi, dünýe bolsa dar. Daş dek döwür bilmese-de ýumşadyp, oňa diş urupdy beýik pähimdar. Akjemal Omarowa, Mähriban oba. Beýik Magtymgulyň gezen ýerleri, Joşup-joşup goşgy düzen ýerleri, Yşga düşüp oda dözen ýerleri Şahyryň mekany. Mähriban oba. Gülälekli gök otlaryňa döneýin, Ýyldyrym deý atlaryňa döneýin, Göm-gök dury summaryňdan ganaýyn, Şirin-şeker suwuň tüýs derman, oba. Gelin-gyzlaň keşbi şeýle bir gözel, Hersi bir aýdym, täsin bir gazal, Meňlimikä suwa barýan şol gözel? Hany Meňli hanym, mähriban oba? Gyşyň mähri siňen apbak daglaryň, Täsindir ok geçmez sümme baglaryň. Gül-gülüstandyr bahar çaglaryň, Otly barýanlaryň al-eýwan, oba. Daglaryňda goýup gitsem ýüregim, Nirde diýip gözle meni, geregim. Şeýle dürli täsin eken Garagum, Asmanyň ap-aýdyň, gahryman oba.